السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Büyük Pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı Huda için, din için, Allah'ın adı, Allah'ın dini ilunumuzda yürüsün deyip soğuk havalarda güzün gecelerini uzak gecelerden istifade edeyli dünya ve ahiretimize çıra olur deyip gelipsiniz. Huday izzetinizi arttırsın. Hiçbir fırka, hiçbir guruh birini yıkıp birini kaldırmak yadında bolmani, birini tahrip edip birini zayi edip onu yıkacak bolup onu kaldıracak bolup o cürzat niyetlerde bolmani. Fakat Büyük Allah Teala'nın rızayeti, İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim ve Allah'ın dini, izzet ve azamet ve nuraniyetinden istifade edersip oturmak dünya boyunca ya yok oluşup ya hevri kemelşip bariyen nimetlerdendir. Türkmen Müslüman da Allah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından süyücü şirin almalı derslerinden gözümüzün nuru rahmetul lil alemin tamam peygamberlerin tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin zindigisini eşitecek, yaşayışını eşitecek deyip doluşup oturmalı. Elhamdülillah himmemize yakinna cavan yaşamızda diyen güllemizde soğuk havada üşüp durmalı. Şun özü bir kudret değilmeyi, şun özü bir İslamiyet ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesi değilmeyi, şun özü bir Kur'an-ı Kerim'in nuru değilmeyi, çarklı maturlu maşilli her yerden diyeceğin içinde bir id namazda, cuma namazda fakat Resulullah'ın avadan yaşayışını eşiteyilip sığışmanı oturmalı. Allah Teala bir nimeti bizden almasın inşallah. Huday devam versin, Huday istimrar versin, Huday bereket versin. Allah Teala emniyetten ayırmasın, afwa afiyetten ayırmasın. Özünün dostlarının hürmetine, evliya enbiyalarının hürmetine inşallah. Huday sizin de izzetinizi arttırsın. Bir ulukan nimet nasip ettiği de başka hiç tak değil. Geçen haftede pek Allah'ın koklamığı bile Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışının bir katı bir süyücü, katı bir gen insanın aklı kabul etmeyecek bir yağdayları geçti. O da Ebu Cehil bilen beraber olan Safwan yani bir kafir vaktinde anırdı bir biderek adama
Resulullah aleyhissalatu vesselam hatta mübarek sillesinin adı iyi verip şonu musulman etcek bolup yanına çağırıp o da musulman bolli on gurrunu geçen hafta elhamdülillah mufassal geçti. Mümin musulman doğalla qawi insaf bilen qawşı halvat yerde qaw fikretden durun öýüňde baranda da fikredin. Dünya boýunça insan nagat öwe gaşyn marya, nagat taraqqyda. Hemme alımda daşarqy motor maşin öy jay bejermede, göňlerde uçmada we insan fiziki ýagdaýlarda insani kalbu şikafi edip tik edip adamları yarmada we her alımda insan öwe süýüş barya. Şeýle öwe süýüş barşyndanna ulukon hakıllı, düşümlü, Müslüman kafirla bir radı narahat. O da näme? İnsan şeýle öwe gaşyn gistedi, insaniyet öwe gidena. Mehabbet öwe gitmeýe. Şuna hemme kişi narahat şuma hal dünýä boýunça. Pestelçilik, ay bolýa sen aýdanyň bolsa bolýa dip özüni kiçi tutmak, insanlarda öwe gidena. Hoş ahlaklyk, geçirimli olmak, güzeşt, afu etmek, ay bolya işgal yok, ay lanet ber şeytan Allah razı bolsa bolya diýmek adamlarda ýa gaşyn gitsebitýe ewe gaşyn gidena şeýle alym şeýle öý awadallamak, ýüzüň awadallamak, egin maşyn awadallamak, motor maşyn awadallamak günme-gün ewe gaşyn barya adamlar. Emma insanyň ahlagy, emma insanyň gursagynyky ruhaniyeti, emma insanyň özüniň erzişi, emma insanyň özüniň mukaddesligi günme-gün ýa galyp barya, günme-gün ýa düşüp barya, günme-gün zeiflap barya we şi ýagdaý bilen hemme kiş ululup barya. Yani kişi çağala şizirek bol ululup barya şumahal. Her kim qaw maşin almada, qaw öý almada, meselen pul ýygdamada şi ýagdaýlara giripdir, emma hiç ahlagyň sünne işlenene geçirimli olma barada işlense de eseri yok. Nahi illi wal yaşa. Nämeden wal yaşa. Ahlak barada erhili izdivac ediye ya doğun ya eni ata düncük bir jawan oglan gelipdi on hususiyatyny aýtjak däl bir benden bir özüniň müşkili sirri gördüňiz. Dädesinden beýdinýe. Belli dädesi bilen şat küçülwer kepleşmän ýören bolsun. Ýaşaja oglan näme dip günme-gün şizirdatlar köp ölmeli. Belli de iştiva şolong birinden bir ahlak bilen, bir mehabbet bilen kucaklaşmak, ay bir bärigel, aňrygel bolmaýa, günme-günni köp elip barýaşy. Şugurun ey imanly dogan, ey hacı däde, ey riş sefit, ey jawan dost. Şugurun bir kıssa bir hikaýede kimin eşitip geçirer ýana. Şuurun ýergünimiziň bir açylmaly oglanuşak we özümiz içine girip de ýugurulmaly görüňimiz, bilmeli görüňimiz dähaby. İçine girip ýugurulmaly görüňimiz. Son biz musulman, biz Allah diýäs. Biz Muhammed Rasulullah diýäs. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Kur'an-ı Kerim okuýas. Bizim her gaýsymyzyň öýümizde hi bolmany bir cilt Allah'ın kelamından ma. Kur'an-ı Kerim ma hemmemizin öýümizde. Ohum Kur'an'ın içindeki magzi, Kur'an'ın içindeki ruhi, Kur'an'ın içindeki mana näme dip öýlemizde bolmalylar. Günme-günne ýa galyp barýa. Yine bir azajyk bir görüň daşarlarda bir wagtda qyyn görmeli görüňler däl ha bular. Bir mesjitde Hudaý üçin aýdylýan görüňler belkim ýylunymyzda bir bäfitli bolsun, belkim Allah'ın razaýaty bolsun, belkim Resulullah'ın ruhunyň hoşlugy we Resulullah'ın ýaşaýyşyny diriltmek bolsun diýip aýdylýan görüňler bular. Bu görüňler bizde halkyň içinde ýaşap ustadymız 10 ýyl 12 ýyl ber milletiň içinde goýupdyr, soraglaryň jogabyny goýupdyr. Bizde her türlü adamlar bilen hefte günme-gün oturşýar adamlar bilen. Hamana şu görüň hemmäňiz gowja bilýän zadyňyz. Ahlak mawratda. Kan adamlar, kan dünýä boýunça şeýle bolup barýar. Daşarda hemme kişi gowy, içeride bagşlan ahlagy ýok, dogry görüň de kılyksyz. Zenanalar da şeýle bolup barýar, erkek adamlar da şeýle bolup barýar.
öz hemkarlarının arasında, öz oturuş yerlerinin arasında, öz işliş yerlerinin arasında hem kan adamlar hoş ahlaka. Näme dip? Hudaý üçin yalandan gulya özüne gowdydirjek bolup. Ya öz hemkary ya işleyen yerine ya bazarda şayet bir tarap bir keseki zenana olsun. Şoňa hoş ahlak bir adam. Ya bir zenana keseki adama hoş ahlak, emma öz öýüne ärine hoş ahlak bolup bilmeýär. Delili näme? Ya özünün zenanasına hoş ahlak bolup bilmeýär. Şuň delilleri näme? Delilini Hudaý üçin aýdyp berin. Delili şol öz aralaryna hoş ahlak bolýar, Hudaý üçin riya, göz üçin özüne gowdydirjek bolýar. Falany beter gow adam diýdirjek bolýar. Eger Hudaý üçin bolsa, eger ahiratym üçin diýen bolsa, öýünne, zenanasyna, adamsyna, oglan şoguna, öz enatasyna, dogallaryna hoş ahlak bolardy. Son bizim dinimiz, Kur'anımız Allah Teala ve Resulullah evvel içeriğine hoş ahlak bolýar. Evvel öz içeriğin ki baham yaşayan şoňa hoş ahlak bolýar. Emma şi ýagdaýlar bolmansyň, her kim daşarda gülümjirip salamy ba. Emma içerde hoş ahlaklyklar adamlardan aýrylyp barýansaň, günmegin zindigiyle açylyşyp barýar biri-birinden. Biz oglan uşagymyza terbiyet bermeli, jan ogul, jan gyýyp, doganjagym, ballim, Allah üçün bir hoş ahlak bolmaly. Düşündirip bilmeýäsmi? Ene geleyliň Resulullah'ın ýaşaýyşyna. Şular aýtyp bereliň. Geçen hafta wahadamyzyň birişidi. Men janym menen öýümizde hoş ahlak boljak. Öýe baramda özüm gaharym tutup başlaýar. Aslan özüm kontrol etip bilemek. Öýde güler ýüz bolup bilemek näme etmeli? Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "El-hilmu bit-tahallum was-sabru bit-tasabbur." Ene bir dermany. Peygamberimiz aýdypdyr, hoş ahlak boljak bolsaň temrin et diýipdir. Ajib kep, birje kep. El-hilmu bit-tahallum was-sabru bit-tasabbur. Mehriban boljakmy diýipdir. Hoş ahlak boljak, halim boljak, ýumşak boljak da seňde ahlagyň heýwer qaňyr. Odal Hudaý meni şeýle goýupdyr diýen temrin et diýe, zähmet çek diýe. Yalandan hoş ahlak bolýar. Yalandan öýüňe baraňda bir hoş ahlak bol, yalandan hoş ahlak bol. Heýsi bir zat ba adam temrinsiz bolýar. Okuwuny zähmet çekip çaý suwun kenarda goýup okuýulýar. Ya öz bedeninden çürüm, ya oyun, ya her näme bolsun daga temrinler edilýär. Her zatyň temrini, zähmeti var. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ahlagyňdan çürümde temrin et diýipdir. Öýüňe baraňda bir güler berden marýakan öýden amady giýer. Hemen öýe barsan bir gülüp giýirjekdi. Allah'ın adyny tutda, bismillah, bismillah, bismillah öýe girdin, assalamu aleykum ve rahmetullah di. Aham yine qaharlandyňmy? Ertit yine git. Yine qaharlan yine git. Halim, yumşak, hoş ahlak bolup gidersiň diýär Resulullah jan. Bula bir ýoly, emma ikilenji beter bize gerek görürüň. Qultu ya Resulallah, inni raculun zaribul lisani. Sahabalan bir aýdypdyr, ya Resulullah men agdym pahiş diýipdir. Şqaraz agdymy dirrew teleke kep gelýär, söwaýan diýipdir. Ve inna ammata zalika ala ahli, bitirdi içeriğime men şeýle diýipdir, daşarda ganimat diýipdir. Ve inna ammata zalika ala ahli, bitirdi men içeriğime şeýle diýipdir. Kan adamın aýdýan kefinnişi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Fa ayna anta min al-istighfar? Ve inni la astaghfirullah taala fil yawmi 100 marra." Rawahu an-Nisa'i ve gayruh. Onne aýdypdyr, "Hansen astaghfirullah aýtmaýanmy?" diýipdir. "Ahlagym dogrulsun diýip astaghfirullah aýt" diýipdir. Adam perişte etýän bolmaly. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kan aýdypdyr. Peygamberimiz ýerinden aýdypdyr. Men peygamber güni 100 gaýtar aýtýan şon bärs diýipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. La ilahe illallah kafir adama musulman etýändir. Astaghfirullah adamy ewliya etýändir. Ýadygarlyk Allah'ın alynyş kefi. La ilahe illallah kafir adama musulman edýändir. Ewliyalar Allah'a şeýin ýaqynlajak bolsalar, madam astaghfirullah edýänmişdikler. Ondan soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hi bolman güni 100 gaýtar astaghfirullah edýän diýmişdik.
Nämeden çirin bir wagt ilmi düşünjek bolsa, bir ewliya, bir ulaqan Hudaýyň dostu bir derejä bar ya. Oham görýär, ozal wagtyn kan boş geçirýärmişdik. Ýene astagfirullah diýär. Hudaýa men ötüm cisleýän, men wagtym boş geçiripdirin diýär. Ýene ewrak çykýar, görse düýün kişi ýene etek demişdik. Ýene astagfirullah diýär, ýene ýokaryk çykýar. Inha ahlak dogurlamadan çirin peýgamberimizin ulaqan beren dermany astagfirullah aýdyň bir de temrin edin diýipdir. Kan görýänsiňiz, kumuştefeden, döwrünek owalaryndan elhamdülillah, bindir Türkmenden, Aqaladan, Gümmetden, Kelaladan, Bijnurtdan, Maravadan, döwrünek owaları bilen kan jawan oglallary diniň bereketine, Qur'an-ı Kerim'iň bereketine, Resulullah'ın yaşayışının bereketine, ozal şijirek meclisleri girmeyen adamlar, şol oglalllar, her haçan qaharlary gelenine, gözlerine tayak bıçak görünýän adamlar şolar. Immeş Qur'an-ı Kerim'iň we şu diniň we şu direk oturuşyklaryň bereketine, inni gözleri ýaşly, inni mescide öwrenşen adamlar bolupdyr. 50 ýaşynda 60 ýaşyndaky adamlar ba, ilüniň içinde häzir bu oturuşyklary girmänler, astagfirullah diýmänler, bu jowan oglallary aňlyp galaýa. Görýän zadyňyzdyr. Oturuşyk şu mescidin içindäki oturan adamlar döwrüň gözäkki, haýsy ýaşkan. Odal qaharlananna gözüne bıçak tayak görünýän adamlar. Emma inni qaharlananna Allah ýadyna düşýär. Qur'an-ı Kerim'iň bereketi, diniň izzaty şe, diniň nury şe. Elhamdülillah. Gözümüz bilen görtüs. Inni ol adamlar görseň mescidin azançysy bolupdyr şu jawanlyklar. Ey mescidde inni 5 wagt azan çekipdi. Görseň inni Allah'ny zikredýär. Görseň qazalaryny alypdyr. Bu öz ýanyma geldi. 5 ýyl, 7 ýyl, 3 ýyl qazamy tökötdim. Men inni näme meşgul bolýyn diýip diýär. Qaza namazym hiç qalmady. Allymış 2 ýylyň içinde, 3 ýylyň içinde diýip diýär. 50-60 ýaşyndaky adamlar aňlyp galaýa. Odal gowja adam bolsa berekella berýär. Ýok, ýoksa da awul kep aýtýar, ony tahammül etýär jawanygyň, o da ahiret derejesinde. Diniň izzaty, astagfirullah adam mejeriýä diýerler şu. Qur'an-ı Kerim'iň bereketi adam mejeriýä diýerleri. Ya şol odal qaharlananna tayak bıçak gözüne görünýän adam, inni dädesine nasihat berýärdi. Enesine nasihat berýärdi. Ya ahunjanyň ýanyna gelip ahaglap tu men şu dädeme näform düşündirsem, men eneme näjile düşündirsem diýip görseň ahaglawty dininden çirim, gözünden boýur ýaşakypdy. La ilaha illallah ve estağfirullah ve Allah'ın dininin bereketi da, nuru da, izzeti da, kerameti da. İnne Resulullah'ın aydan kepleri inni geleyli mübarek yaşayışını kan vaktini almayın. Tamam evliyaların taci, tamam peygamberlerin başı, tamam salihillerin reisi, rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin buğunku gürrünlerine, tarih kitaplarının sefhelerine günyalı yalfallap duran insan ve alem cihanı dondurup anıldık koyan gürrününü bu neşteyliğin näme gürrünler geçipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın en uluğ idi kim? Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Hey ömründe kan kıyınçılık görüp ömründe doğru gülüp bilmani Peygamberimize peygamberlik berilenden sonra hey bir horluk kan çekip ahirde şehit bolup dünýeden geçen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in uluğ idi Hazreti Zeynep radıyallahu anha selamullahi aleyha. Adamsi kan gija galyp musulman bolýar. Abul As ýany adam. Soňralarda musulman bolýar. Gawul hagasym. Adamsi Bedir jengine asir bolýar. Yani Mekke açılmadan 5-6 ýyl öňçek. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam adamsyna aýdýar, yani özüniň körekenne, uluq ýyzynyň adamsyna. Seni men azad edeýin, ýöne men gyýdymy iýber diýär. Gyýdy ýerde Hazreti Zeynep Mekke'de häzir de saklagyly geltilmeýärmişdik Medine-i Munawwaraga. Kıyınçılık görüpdür ha Resulullah janyň içerisi, ehli beyti, özüniň ulugy ýerinde kan horluklar görüpdür ha.
25 yaşın döwründäki gelinmişdik şanna. Aham Ebul As azat bolýa. Peygamberimiz onu Mekke'ye mukarremege iyi veriye. Aham o da özden anasynyň ýanynda Hazreti Zeynep Resulullah'ın gıydınyň ýanynda barıp meni azat etdiler. Men ne seni iyi vermeli oldum. Seni men iyi verecek Medine-i Münevvere teyyarlanıp ediyor. Aham men iyi vermeli olanna teyyarlanıp tuqadykan agalar weriye. Ahir oğryn çykyp barýaka önçek azat il ortasyna çykjak bolýa bolmaýa oğryn çykyp barýaka bir kynçylyk üstüne kynçylyk görüp şo wagtda Hazreti Zeynep Resulullah janyň ulygy idi gowrelimişdik. Aham diýä mindirip alyp barýakala Hubar diýen adam Hubar ibn al-Aswad فنخس الجمل بالرمح حتى سقطت على صخرة وأسقطت جنينها فلم تزل مريضة حتى توفيت رضي الله عنها. Aham Mekke'ye mukarremeden çıkıp baryaqa kafirlaň biri hey naýda bilen şoň minip duran düýesini dürtüp çomdurup düýesini böktürüp hiç kim ýokda olaň dahyna ýetişer ýaly. Kim keplemeli Mekke häzir kafir wagtynda bir Hazreti Zeynep'in gurrüňine giýipdin bir mukaddeme haby. Çomdurup düýäni böktürüp düýäni patanakladyp ahir Hazreti Zeynep diýeden gaçyp bir daşyň üstüne gaçyp bu täessifana gowresinden çağada sıktı jenin bolup çağada gaçyp kän ganlar gelip heýre horluklar görüp gaýta diýä mindirip barp Medine-i Münewwere ogramaly 450 kilometr. Urjans maşin menen iýerseň adam ýüregiň ýarıljak sagaman marsyny. Ey kynçylyklary görüpdir ha Resulullah jan we içerdi. Aham 6 ýyllagy şoň menen merid bolup zor awuny porluk bilen şu Mekke'yi mukarreme feth bolan ýyly 30 ýaşyň döwründe dünýeden geçýär Hazreti Zeynep radıyallahu anha peygamberimiň ulygy idi. Aham peygamberimiz aýdýa ene gördüň ştaý ve in laqitum hubaran fa ahriquhu. Her kim hubary görse şonu tutup otlap öldürsin dipdir peygamberimiz. Ve in laqitum hubaran fa ahriquhu. Her kim hubary görse şonu diýilin otlap öldürsin dipdir. Hudaý saklasyn Resulullah we Allah'ın gaharyndan. Aham wagt geçmäke yine de aýdypdyr ey sahabalarym gaharyna narahat bolup Qıydı Zeynep'i şeyli horluk bilen dünýeden geçip näçe ýyl merid ýatyp çagasy da gaçyp beýlini horluk bilen dünýeden geçene narahat bolup aýdypdyr şu kefi. Aham wagt geçmäke ýene aýdypdyr ey sahabalarym inni kuntu amartukum an tuhriqu fulanan wa fulanan bin-nar wa inna an-nara la yu'azzibu biha illa Allah tebaraka ve taala فَاِنْ وَجَدْتُمُوهُمَا فَقْتُلُوهُمَا. Ey sahabalarım, men aýtdym, 2 adamy tutsaňyz diýirliň otlap öldürüň diýdim. Men şo kefimi öwrüp alýan nipdir. Pet alýan, ýyzma alýan nipdir. Ot bilen fakat Allah azap berýär, başga kiş azap bermellikdir. Elbette wahy inen murmalla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu 2 adam görseňiz otlamaň, men aýdam kefim ýyzma alýan, ýöne öldüräň dipdir. Ve in wajadtumuhuma faqtuluhuma. Aham Mekke'ye mukarreme feth boldy da. Peygamberimiz eýlam edipdir. Hubary görseňiz otlaň, ýyzini pes alym. Hubary görseňiz ýöne öldüräň dipdir. Ýani ýene bir barmyşda. Aham Hubar gaçyp gidipdir. Bir ýurtlara. Aham peygamberimiz sahabalary bilen bir gün otyqa birden Hubar üstlerine gelipdir. Görelini heme gurjunlary bolýar. فذات يوم كان صلى الله عليه وسلم جالسا مع الأصحاب رضي الله عنهم فطلع هبار بن الأسود. Aham peygamberimiz sahabalar bilen otyqa peygamberimizin Qıydı Zeynep'i öldürün Hubar diýen adam birden daňyrdan böküp gelipdir peygamberimizin üstüne ýürüýte gelipdir.
فقالوا يا رسول الله Hubar ibn al-Aswad Ya Resulullah Hubar geldi deyiptirler. Yani belli de akıydın öldüren ne diyor. Ahir da yan geçti neferim öldürüldü. Ya Resulullah Hubar geldi deyiptirler. Peygamberimiz aydıptır. Kad ra'aytuhu gördüm hödüm deyiptir. فأراد رجل القيام إليه فأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجلس sahabenin biri turuptur şoňa gaşyn. Şoň peýgamberimiz odal aýdypdyr. Men işaret edip birini öldürün diýip gözgüýük bilen işaret etmerin. Öldürmeli adamları özüňiz giňişmän öldürüberin diýipdir. Bu aýdan desturu wa sahabalarına. Men gözümün gyýygy bilen işaret edip öldürün diýen peýgamberlere gelişýän zat dälipdir. Gün aýdaryn ya gün duraryn diýipdir. Şu kefide bolansaň sahabenin biri turup ugura beripdir Hubara, kellesini kesmeden çirim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hubarın özü gelinsen näme gurrun bilen gelilligini biler diýen pikir işaretdir, otur diýipdir ýani sahabasına. فجاء Hubar فوقف. Aham Hubar gelip dik durup şol ýokarda Peygamberimizin öwräğine gelip Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ya Resulallah, qad harabtu minka fil bilad ve aradtu al-lihaq bil a'ajim. Thumma zakartu aidataka ve silataka ve safhaka amman jahala aleyk. فاصفح عن جهلي وعما كان يبلغك عني فإني مقر بسوء فعلي معترف بذنبي. رسول الله yanına gelip Esselamu aleyke ya Resulallah. Ey Zeynep'i öldürün. Yani bir güldürür ya etmedi ha. Şoň öýde boljak Resulullah'dan çirim. Ya Resulallah, men şahadet berýän Allah'dan başga Allah ýok. Men şahadet berýän ki sen hak peýgamber. Ya Resulallah, sen hukmyny eşitip men başga şäherlere, owalara gaçdym. Ve aradtu lihaqa bil aajim. Ajamlar bir Farsa gaçyn, Ruma gaçyn, Afrika gaçyn, Arapların arasından çykyp gideýin niyetime aldım diýipdir. Şon her ýerde bolsam meni öldürürli diýip bännipdir. Ohum şo ýolda bar ýakan, sen bir bitir mehribanlygyň ýadyma düşdi. Sen bir oňşoňkordygyň ýadyma düşdi. Sen entek sana bilmezlikten edýän adamlaryň günäsini geçýänligiň ýadyma düşdi. Men eden iştibamy geçdiň. Menden kan sana bet habarlar gelendir. Şolary geçdiň. Men hemmesini boyun alýan, men günäm kan ya Resulullah diýip kellesine tek talyp duraberipdir. Ey mümin musulman dogalla. Eger şoň ewne oturan bir padşah bolsa näme jogap berer? Eger zamanında yaşap bilen adamlaryň biri bolsa näme jogap berer? Özümüz bolsak näme diýeriz? Ahir mihriban, ahir bir gowy adam da bolsa näme der? Aglap oturardy. Gyýdym ýadyma düşýär diýer, başga zat diýmer. Belli de attaby. Ahir mihriban her kim ne bolatyn. Nihayet qaharyny ýutýan gowy adam da bolsa, ýöne oturar, aglap oturardy. İçine sygman, şunu bilen aglar. Emma bir hak we bir kudret jogaby hiç insan jogap berip biljek däl o jogaby. Hiç bir beşer başarjak däl bu göz eşdi. İnsanyň aklyndan haryç zatdy. İnsanyň kudretynden haryç. Onu hiç kim başarjak. Meger bir insan, bir Allah'ın söyündendesi, bir aziz, bir muhterem, bir şerif, insanlığın en alimi, insanlığın en ulusi, mahlukatın en ulusi, Muhammed Habibullah, Muhammed Halilullah, Muhammed Safiyullah, Muhammed Neciyullah, Muhammed A'lamun Nas, Muhammed Yasin, Muhammed Taha, Muhammed Akramun Nas sallallahu aleyhi ve sellem bir jogap beripdir, dünýäni doňdurup goýupdyr. Kellesini galdyrypdyr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üçge faýdypdyr. Rahmat derýasy üstüne çoğu beripdir Resulullah'ın. Hoş ahlaklygy ýüzüne çykyp beripdir. Boljak zat dähelbi. Ey Hubar, bir kep
kad afawtu anka men gözeşt ettim geçtim tamamın qalqın et şuurun diptir. Kad afawtu anka bir cümle 3 cümle aytıptır. Indi geçtim bar yok bol diyam alda on diýmendir. Hubar şu musulman mulk gelensen şonu utandırmayıp ey üsüsünü kepler aytıptır. Ey üsüsünü başka bir derman kepler aytıptır. Musulmanlara bir kanun mulktur. Bir keplere aytıptır. Ebu Hanife yani ulukon alimler ondan dersler çıkarıyorlar. Näme kep aytıptır? Qad ahsanallahu taala ileyke haythu hadaka lil islam. Ey hubar sana Hudaý ulukon nigmat berdi. Sana musulmançılığı sana sowgat berdi. Hudaý sana ulukon nigmat berdi dipdir. İki bolly. Üçüncü aydan kefi ey hubar al-islam yajubbu ma qablahu. Bir adam kafir bolsa, kafirlikde kan günah edem bolsa, her hatsan şu ak iman, ak yürek bilen iman kelimesini aysta musulman bolýada, şoň musulmançylygy hemme günahlerini nabud ediýär, ýok ediýär. Sen bir arassaja duran adam şu mahallitdir. Bir zat qaliyaha adamları bergisi bolsa, bir uram bolsa, sevem bolsa, haqqun nas adamdan haqqı qaliya, onu razı etmeli. Mena geçtim dipdir. Emme Allah bilen benden arasındaki haklar hemmesini Hudaý geçiye, sen bir aqça adam şu mahallitdir. Üç kefa edipdir. Kime? Zeynep'i horluk bilen öldüren, qıydı şehit bolmaga sebep bolan Hubardan çürüm Resulullah'ın aydiyan kefş. İluni gözlek gör, alem cahani gözlek gör, namaz khan, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýilýän mescitlerde Kur'an-ı Kerimlerin arasında, musulmanların arasında Resulullah'ın şu ahlaklary gürrüňe girýärmi? Resulullah'ın hoş ahlaklığından gurrun bolýarmy öýlemizde? O habaryňyz bardyr. Kan toýlaba, toy. Bir oglan bilen bir gyz şaýat nikah gylypdyr ýa gylmandyr. Hamana yan Gurbanaý toy bolmalmışdyk da 2 ýyllap ýa galýa. Hamana 2 ýyl münnodal Gurbanaý toy bolmalla, bir ýyl Gurbanaý galypdyr. Mehrem de girip bar ya, Nusafaraý da gelýär. Häzir de habar hatyr ýok. İki tarafyň hanybadasy abare geçipdi. Başga gyz bilen izdivajda ýok diýe boljak gelýär. O başga är bilen izdivajda ýok boljak gelýär. Ýöne şeýtirip awara bolup barýarly. Nämeden çyrim? Maňa bir kef aýtdy, men şonu tahammül etip bilmeýän şu bar ýa-da ewaşyn. Ya şol bar ýa, ahun aýtýa, molla aýtýa, haja aýtýa. Birje aýdýan kefi we aňyrymagyp etip goýarýar. On hiç hormaty, on izzeti, on aydan kefi, ur Hudaý bir peýgamber zat aýtýar, on kulagyny girmeýär hiç. Bir aýdýan kefi we ýaşollara aýdýan kefi etip goýarýar. Aňyrsyn bakyp. Ya aglanşyk bolýar görseň men tahammül etip bilmeýän aýdan kefi. Şu bir aýdan kefi barmyşdyk. Ya er şeýle ya gyýt şeýle 2 ýyl, 3 ýyl ýakarra ulu millet iki taraf odada avare geçse yok şu aydan kef bolmady şu näme bolmady diýilýär. Resulullah'ın ahlakyny özi. Bizlere bolup bolmada ýöne ders almaly ki hanıma adamda giyirmeli kişi urjunlar gyýdyny we diýeden gaçyny öz gyýdyňa ýadyňa sallap pikretde bar öz geliniň bir ýadyňa sallap bir ýurtda kafir adam şeyden bolsa soňramda kudret elinde baka öňe gelse näme dersin? Kellem işlemetip dofularsyň bar. Uğrada yok bolla nejisip ağzımda gelecek kep şovalar. Gözümüzde görünmedi dip. Kaptanın akıl bilen bile gıygışıp sana aydarlar. Ya onu öldürürler. Hem Peygamberimiz rahmet deriyatı bilen bolup duran jogabını gözde. Beni bayat bir inniki hefte de hemen Resulullah'ın yaşayışını inşallah aydar. Aytman şuurun tekrar edildik de hadir de basım düştüğümüz bolýar. Biter ilun, biter insaniyet, hoş ahlaklıktan etek kaşın var ya Müslüman da Allah. Mun bir bername dökmeli bolýar. Oğlan uşak eğer hele doğullumuz bugurunları bir eşitmeli, bilmeli urunlar ki bula. İnniki ösparyan çağalar eşittirilmeli urunlar ki bula. Eşittirip da yüreğine hek edip yazılmalı urunlar ki. Yine bir ders almalı zadın biri. Ey cavan dost, ey hacı dede.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hevra aramızı yakin etmeli olur. Beyli bir hoşakla kafir adamlara şey diyorti, adam kıyamet yadını düşünür Resulullah'ın bu mehribanlığı katı umidvar etmeyemayşı. Entek bir ganimet Resulullah can öyünge ağlayan adam olsan, gel ummatim deyileceği adam yadını düşmeyemay. Bir kafir necisi adamlara Resulullah can gelliği oti, onun bir adam Resulullah'ın sünnetini bitirip Peygamberimiz deyip Resulullah can aleyhissalatu vesselam deyip Peygamberimiz ahlemiştik, Peygamberimiz ibadeti beylemiştik, Resulullah beylemiştik, Resulullah şizilemiştik deyip de ibadetine, ahlakına, ödünün yaşayışlarını, Resulullah'ın mübarek dür aydan sözlerini eşitip gurrun edip yaşayacak mübarek zeliseler koyulup dursa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden elin tutacağından adam kan umidvar olmalıyamayı. Eter umidvar konende. Bir nihayet bir puç umidvar olmak değil, bir hakikat umidvar olmakta. Salavat yadımızdan çıkarmayın. Ertir akşam Resulullah cana salavat okuymağı yattan çıkarmayın. Peygamberimizden aramızı üzmeyin. Resulullah'ın yaşayışlarını yad bileyin. Bir zaman, bir kadim zaman bir peygamber geçiptir. Öyle Arabistan'da adı Muhammed deyip Müslüman adam bil koymak beter bir avretçiliktir. Beter utanışlılıktır. Adam utanıp derakmalı yağdaydır be. Yıkı yaşayışını bilmeli adamı. Yıkı oğlun sonunda öğretmeli adamı. Ne yaparım bername koyuyan batı her kim öyle koysun. Den anasından süreyim, doğullarından süreyim, mahallesinden süreyim, şagirdi vardır, ustadı vardır, oturşayandır, tükan oturşayandır, bazılar oturşayandır. Resulullah'ın gururlar girmeli ki bir yaşayışlara. Ahırka almalı dersimizde kan oğullar, kan gelirler ba. Ben izdivac etip ber gülüp bilmedim. Ben izdivac etip ber tefrih görmedim. Doğraydı ya, hakkaydı ya, ahire kıyın geçiyor. Ben izdivac etip ber nalimedim. Resulullah canın gıydi. İzdivac edenden meylek neçe vakti çiliye adamsa Müslüman olmandır. Özü bir avaralık. Neçe vakt Müslüman olanın samda mariz olup geçiptir. Çağası düşürttür. Nağat horuklar geçti, onu kayti öğürlep vaktiniz almayın. En bulan tefrihleri öz sağlığından peyda görmendir. Evladından peyda görmendir. Nesilsiz evladsız geçiyor Hazreti Zeynep. Hazreti Rukayye de şeyle. Hazreti Ummu Kulsum da şeyle. Evladsız geçiyor hem bilir. Fakat Hazreti Fatıma evlatlı ve Resulullah'ın nesli şonkisinden gaydiye. Radıyallahu anhunna. İnsanlara olukon bir ders değilmiş. Nemek ders? Dünyada adam yaşamalı. Peygamberimiz de o yaşaman yollarını kan aydıptır. Ama asıl maksadın cennete kıyamada tutmalı. فَأَمَّا مَنْ فَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Her kim sahabı kan olsa, qawiş kan edem olsa, kıyamette hoş olup yaşar deyiptir. Hemen biliyorsun. İşet zindagi dediği. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ bir zindagide iki keyif etip yaşar dediği. Razi olup gününüp yaşar dediği. Şu takkoy tükmel ki biz Müslümanlar. Näme Hudaý maňa beýdipdir. Men bir gowluk gün görema, men gelin bolup birdat görüp bilmedim. Ay men bir öýde zindagi etip biljekde. Hazreti Zeynep'in günü öýde sabırlamışdyklar. Şikayet etmeýänmişdikler, zeyrenmeýänmişdikler. Mudan bagyrmaýänmişdikler. Ahiret derejem bolar diýänmişdikler. Allah kerimdir diýänmişdikler. Fa inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra diýänmişdikler. Hudaý Taala üsüne täkid edip aýtdy. Her bir kynçylyk bilen hoşluk bardyr. Her bir kynçylyk bilen hoşluk bardyr. İmana göz tükýänmişdikler. Inha Peygamberimizin mübarek yaşayışından, ahlaktan almalı dersi boldy. İnşallah inniki heftede uluqan Mekke-i Mukarreme'de Medineli sahabalar bir fikir ediye. Peygamberimiz inni Mekke feth oldu Resulullah qaljağı deyip. Ohum şu barada Peygamberimiz bilen bir gurrunlar waliya. İnşallah Allah Taala kökledi inniki heftede hizmetine de yetirer. Hudaý Taala iman abruýdan ayırmasın. Hudaý öýlemide mehabbet versin, ulfet versin, agdy birlik bereketten ayırmasın. Hudaý Taala bir izzetli uluqan bereket nur edip hormat berip atýanyňyz Hudaý izzetiniňi artdyrsın. Allah hiç bir dünya ve ahiretinizde horlukta aldırak tütürek kalmadınız inşallah. Bir alhamd kul huvallahu okuyayım. İyilûnümde de dua edip, ötülümde de dua edip, vatanımda da dua edip, bütün Müslümanlara dua eder inşallah. Okuyuverin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پیراغ إلهي آمين. ختم قرآن الكريم لروا ديبتر، ختم التسبيح لروا في خمر خلفاء الراشدين، أصحاب كرام، أولياء أنبياء، خصوصا حسن جان حسين جان، إمام حسن جان إمام حسين جان در روحنا بخشت ملي عاشورا ون شهيد بلون قن نبتل إلهي آمين. آمين جان خدا إيلون مد دعاء دور وطن مد دعاء مسلمان لرا دعاء أغذ ذرلك لرا اتحادا محبته مسجد مدرسة ليريب درمغا إلهي آمين. آمين جان خدا قبول لر دعاء إن شاء الله. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. آمين يا إله العالمين. إلهي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله بارك الله. يولدشتمز يادنızdan çıkarma.